Türkmenistanda paýtagtyň we welaýatlaryň arasyndaky demir ýol gatnawy toktatyldy. Uçar bilen ýolagçy gatnawy epesli azaldy. Maskalaryň giňden geyilmegi hökman edildi. Covid-19 alamatlary ketelçiligiň ýaýramagy dowam edýär. Koronawirusyň bardygyny resmi taýdan inkar etmegini dowam etdirýän ýurdun medeniýeti bolsa, görülýän çäreleri ilatyň saglygyny hapalanan howadan gorumak maksady bilen düşündirýär. Resmi taýdan Türkmenistanda ýene-de Covid-19 ýok. Şol biraktyň özünde de ýurtda koronawirus alamatlary bolan pneumoniyanyň ýaýramagy dowam edýär. Adatlyň habarçylary we gararsat habar beriş serişdeleri demalyş hastalygy bilen kesellenler şol sanda ölüm hadiseleri barada habar berýärler. Olar hastalarda Covid-19 keseliniň anyklanandygyny ýöne munyň resmi taýdan ma'lum edilmeýänligini belleýärler. Owalarymyzda ölýänler köp, her gün bir näçe adam ölýär. Şu gün 3 adam ýogaldy. Olar 25 ýaşdan 55 ýaş aralygyndady. Adamlar gorkýarlar. Köpüsi hatda jaýlanyş çärelerine de gitmeýärler. Hiç ýere giden oklar gulplanyp otyrlar, koronavirusdur ödýärler diýip Mary vilayatyndaky habarçymyz 14-nji ýylda aýtdy. Onuň sözlerine görä ölenler plastik paketlerde jaýlanýar, merhumlaryň jesetlerini ýuwmaga ruhsat berilmeýär. Adatlyk radiosy öz habarçylarynyň howpsuzlygyny öpçün etmek maksady bilen agdalan owalaryň hem adamlaryň atlaryny, şeýlede bolan wakalaryň käbir jekmejeklerini agdamakdan saklanýar. Aşgabatdaky habarçylarymyz hem koronavirusdan ýogalanlar barada habar berýärler. Bagtyarlyk etrafynda köşüde ölýänler köpelen soň ýaşullar bulalaşyp merhumyň diňe ýakyn garyndaşlarynyň hem dostlarynyň gatnaşmagynda ýas tutulmagy barada karara geldiler. Adamlaryň köpçülik bolup ýygnanyşmagy koronawirusyň ýaýramagyna sebäp bolýar. Mundan başga da uly üýüşmelöňler köp çykdyjylara sebäp bolýar. Indi ýurdun ykdysady krizisi işçilik ýylatyň şeýle çykdy jetmegine mümkinçilik bermeýär diýip Adatlyň habarçysy 14-nji ýylda Aşgabatdan habar berdi. Häkimetler ýurtda koronawirusyň ýokdugyny öňe pneumoniýanyň ýaýramagy we koronavirus alamatly keselden ölýänleriň köpelmegi barada hem hiç ýere düşündiriş bermeýärler. Emma bu aralykda ýurtda Covid-19 häsiýetli keselçiligi bolan ýataglaryň köpelmegi sebäpli bir näçe saglyk edaralaryna karantin düredildi. Paýtagtda ofis jaýlary hem karantine öwrildi. Döwlet işgärleriniň arasynda karantinlerde işlemek üçin işgärler alınýar. Karantinde işleýänleriň arasynda döwlet edaralarynyň işgärleri hem bar. Olaryň ýolbaşçylaryna bolup geçýän wakalary aýan etmezlik, beýlekleriň howsala düşmezligi üçin işgäriň dinç alýanlygyny aýtmak tapşyryldy diýip Aşgabatdaky habarçymyz 13-nji ýylda gürrüň berdi. 13-nji ýylda vilayatlaryň arasyndaky transport aragatnaşygy toktatyldy. Vilayatlar bilen demir ýol aragatnaşygy toktatyldy. Indiketi uçar gatnawynyň kesilmegini öňlen ederler. Olar Aşgabatyň ýolagçy gatnawlarynyň vilayatlar bilen dogly ýapylmagy barada gürleşýärlerdiňi adyk hem senagat ýükler daşarlar diýip Adatlyň habarçysy resmi çeşmelerine salgylanyp 13-nji ýylda agşam gürrüň berdi. Şol gün akşam Aşgabatdaky habarçylar Daşogyň ýaşaýjylarynyň öýlerini gaýdyp bilmekleri üçin Aşgabatdan Daşogda goşmaçy otly berilendigini gürrüň berdiler. Şol bir wagtyň özünde de Daşogdan Aşgabada gögönüm alyp baran ýük awtologlaryna şähere girmäge ruhsat berilmändir. 14-nji ýylda Adatlyň Libapdaky habarçysy paýtagt bilen vilayatlaryň arasyndaky uçar gatnawy barada käbir maglumatlary anyklady. Türkmenabatdaky aeroportyň işgärleriniň sözlerine görä 15-nji ýyldan başlap Türkmenabatdan Aşgabat şäherine her hepde bir ýa-da 2 gedek uçar gatnatmak planlaşdyrylýar. Ýurdun hemme ýerlerinde bazarlar we sowda merkezleri ýapylýar. Marynyň täze bazary hem ýapyldy, satyjylar nägile, adamlar gaharlanýarlar, dukanlar möhürlenýär, bazara hiç kim goý berilmeýär. Garyp sowdagarlar howlukma çykarytlaryny çykarýarlar. Diňe adyk dukanlarynyň işlemegine ruhsat berýärler. Ilatyň arasynda howsala bar. Adamlar mümkin boldugyça adyk satyn alýarlar, ähtiýaçlyk etmäge finansiýarlar diýip habarçymyz aýdýar. Onuň sözlerine görä iň köp talep edilen haritlaryň biri marada maskalar bolup durýar. Emma olar hemmeleri el ýeterli däl. Marada bir maskanyň bahasy 17 manada ýetýär. Türkmen häkimetleriniň geridiýän täze talaplary bilen birlikde ýurtda ilatyň arasynda nägiler gartýar. Fevral aýynda koronavirus epidemiyasi başlanda adamlara maska giýmäge ruhsat berilen bolsa, olary şonda kowalap jerime salyp 15 günlük tutsuk etmedik bolsalar, indi reanimasiýa bölümlerinde şeýle basabazlyk bolmazdy. Adamlar ölmezdi. Ilatyň öňünde jogapkärçilikli bolmak gerek diýip Libap ýylatynyň ýaşaýjysy Adatlyk bilen gizlenlik şertlerinde bolan söhbetdeşligini aýtdy. Indi Türkmenistanyň ilaty maska giýmäge we 1-2 metrlik aralygy saklamagy borçly. Maskanyň ýoklugy sebäp
näpli jerime salınýar. 13-nji ýyldan başlap ýurtda maska dakynmak düzgüni girdildi. Günüň dowamında köpçülik ýerlerde polisiýa we harby işgärler ilata maska giymeň zerurlygy barada duýduruş berdiler. Ýurdun hökümetçi onlaýn neşirlerinde hem ýurtda maska rejiminiň girdilmegi we ilatyň bu barada habarly edilmegi hakynda maglumatlar peýda boldy. Polisiýa işgärleri gorak maskalary bolmady kirayatlary köçelerde durýarlar we olaryň ýokunç keselleriň ýaýrymagyna garşy göreşmek üçin öýleriniň daşynda maska giymeldigini sypaýatçylyk bilen ýatladýarlar diýip Orient hökümetçi neşri 13-nji ýylda habar berdi. Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä 14-nji ýyldan başlap maskasy bolmadyklara 100 manat meçberinde jerime gözeňinde tutulýar. Şol gün ýerden köçelerde we ýollarda piýadalara we ulaglara gözekçilik güýçlendirilipdir. 14-nji ýylda azatlyň habarçylary Aşgabatdan we Libapdan şeýle habar berdiler. Polisiýa awtobuslary saklaýar we ýolagçylarda maskalaryň bardygyny barlaýar. Şeýle hem sürüjülere ulaga maskasyz adamlary salmazlygy berk tapşyrýar. Ýerden etrafymyzda ýoluň duralgysynyň golaýynda bir harby adam maskalaryň bardygyny gözekçilik edýärdi we barlaýardy. Ulanlan maskalar bolsa eýem zibil bolup gapdalda ýatyr. Farapda dermanhanalarda maska ýok. Maskalar ýetasan döwlet işgärleri we polisiýa ýerler käbirleri 7 günläp şol bir maska giyip ýörýärler. Bir polisiýa işgäriniň maskasy ýyrtylyp gidipdir. Ol günde 10 sagat işleýändigini we günde 5 gezek bolmaly ýaly maskany çalyşyp bilmejekdigini aýdýar. Munyň üçin oňa günde 50 manat gerek bolar. Etrap dermanhanasy 3 manatdan maska satýar ýöne bu ýerde nowat 1000 adamdan geçýär. Şeýle nowatda maska satyn almak däl kesel ýokoşmagy has ehtimal. Bu Aşgabatly we Libaply habarçylarymyzyň beren maglumatlary. Ýurtda koronawirusyň döremek ehtimallygyny inkar edýän Türkmenistanyň habar beriş serýetleri bu keseliň adyny hem köplenç agdamýarlar. Dünýädäki ýagdaýlar barada habar berýän hökümetçi medeniýet neşirleri ýurdun içinde görülen çäreler barada habar berende olary öňüne alyş işler hökmünde häsiýetlendirýärler. Şeýle-de maska giymek düzgünni, raýatlaryň saglygyny tozan bölejikleriniň goramak aladasy bilen düşünýärler. Ýurdun saglygy saklaýyş ministrligi soňky günlerde howada şeýle tozan bölejikleriniň hadadan 21% ýokary bolandygyny öňe sürdi. Şeýle-de bolsa Orient neşri ýurtda maskalary hökman giymek çäreleriniň koronawirusyň howa arkaly tozan bölejikleri bilen ýokoşmagynyň mümkinçiligini aradan aýyrmýar. Türkmenistanyň hökümeti ýurdun koronawirus pandemiýasy şertlerinde ykdysady işlerini geçirmek boýunça hem halkara tejribelerini öwrenip başlady. Birleşen Milletler Guramasynyň azyk we owu hyjylygy guramasynyň ýakyn gündäwr hem Demirgazyk Afrika boýunça regional idarasy azyk senagatynda sowda amallaryny guramak, global epidemiologik ýagdaýda owu hyjylygy önümlerini satmak we satyn almak boýunça türkmen bilermenleri üçin online maslahatlar geçirip başlady. Bütün dünýä saglyk guramasynyň COVID-19 boýunça missiýasynyň 6-njy ýyldan beri Türkmenistana tapar edýän toporunyň viziti soňlanyp barýar. Halkara bilermenleriň 15-nji ýylda Aşgabatda COVID-19 boýunça missiýasynyň deslapky netijeleri barada medeniýet konferensiýasy geçiriler.